Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, elhamdülillah gijeki jelesäň wagty gelip ýetdi. Gürrüň diniň gürrüňi. Hem çynaniki ynsan 24 saat ýaşaýşynda muhtelif ihtiýaçlary bolýar. Iýme taýdan, içme taýdan, ýatma taýdan, turma taýdan. We şol ugurda-da keplemeli bolýar, gürrüň etmeli bolýar. Şu ynsanyň bir çyndan bir gerek zady, o näme? Diniň gürrüňi. Çünki ynsanda bir maksat bar. Inälekem biz şu dünýeden gaýtjak. Şuňa çe kabul et, çe kabul etme. Çe boýun al, çe boýun alma. Şi'te em ebeýt diýýär. Halasaň-da şi, inkar etseň-de şi, biziň öňümizde bir ölüm bar. Muňa hiç ýarym ýa şek ýok, bir, we hiç kim muňa şeki-de ýok, ölümiň barlygyna. Ýöne ol adamlar ýeke şek edipdirler, olaň hem sany dünýede az däl, olar dünýäniň ýaşaýşyndan soňra bir ýaşaýyş bar, şoňa her wagt her zaman şek eden adamlar bolupdyr. Allah tebarek we taala öz pak kelamynda şol şek eden adamlaryň hakynda şeklerini aýyrjak bolup öz pak kelamynda gawadyp açyklap aýdypdyr şu gürrüňi. Kurany Kerimiň başynda Allah tebarek we taala şu öz pak kelamy hak we şunda şek ýoklugyny Zalikel kitabu la raýbe fi şu bir kitaby ki şunda raýb kuçekdirin şek ýok diýipdir Allah taala. Kuranda lefzi şek de gelýär. Efillahi şekkun, aýa Allanyň haklygynda şek barmy? Allanyň towhidinde şek barmy? Fatirus semawati wal ard, ol Alla ki asmanlary ýeri ýaradan, şoň hakynda şek etýärsiňizmi siz diýýär. Emma Allah tebarek we taala öz kelamynyň haklygynyň hakynda we ölenden soňra direlmekligiň hakynda başga bir lefz istemal edipdir. Zalikel kitabu la raýbe fi. Şu bir kitaby ki, şunuň haklygynda Küçekdirin şek ýok şoňa diýip. Küçekdirin şek. Indi şoň hakynda-da musulman doganym, kyýamatyň hakynda-da Allah tebarek we taala şu lefzi istemal etdi. Kyýamatyň hakynda la raýbe fi. Küçekdirin şek ýok diýen elfazlar bilen gelýär. Ýa eýýuhan nas in kuntum fi raýbin minel ba'th fe inna halaknakum min turab Summe min nutfe, summe min alaka, summe min muzgatin muhallakatin we gaýri muhallaka, linubeýýine lekum, ýa eýýuhen-nas, eý ynsanlar, jynlar, sizler ýeke siziň araňyzda kyýamaty inkar etýän adamlar bar, In kuntum fi raýbin minel ba'th, eger siziň kuçekdirin şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda, pes Allatagala oýlanyň diýýär, nämäk oýlanmaly? O dünýä ynanjak bolsaň, Alla akyl beripdir, öz ýaradylmyşyňa oýlan diýýärler. Fe inna halaknakum min turab, bişek bizi Alla sizi toprakdan ýaratdyk. Eý ynsan sen owwal şu gara ýeriň içindediň diýýär. Biz owwal şu gara ýeriň içindemişdik biz. Şu aýagaşakda gum bolup ýatanmyşdyk biz owwal. Emma şol ýerden gawun gögeripdir, garpyz gögeripdir, tamamy hububat gögeripdir, miwejat gögeripdir, sebzijat gögeripdir, eýni şu wagt gögerip durşy ýalak, ýaňy syfraň başynda şu zatlar iýşimiz ýalak, biziň ene-atalarymyz şony iýipdir, ene-atamyzyň wujudynda tebdili beýik nutfe napak bolupdyr. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, gabatdan gulak asyň! In kuntum fi raýbin minel ba'th, eger siziň kuçekderin şekiňiz bolsa, öwrüläp dirilmekligiň hakynda, pes oýlanyň siz, fe inna halaknakum min turab, bişek bizi Allah sizi toprakdan ýaratdyk, awwal siz şu gar ýeriň içindediňiz, summe min nutfe, soram bir damja suw etdik, summe min alaka, soram gara gan bolduňyz, Summe min muzgatin muhallaka we gaýri muhallaka, soram bir güýçli jebi döşedi, üwügli et ýalak, ýarty bejerigli, ýarty bejerigsiz, bazysy bejerigli, bazysy bejerigsiz. We Allah Tagalaň bir gudratynyň hakynda imanymyz bar. Allah näme bol diýse bolýar. Ha, we iza kale lehu we her wagtyky Allah tarap bir zady kun feyekun bol bol diýdi bolýar diýýär. Näme diýip meni seni şu bir merhele merhele ýaratdyk diýýär. Allah Taala onu aýdypdyr. Nämeden çürim? Li nubeyyine lekum size düşündirmeden çürim. Insan sen öz hylgatyňa oýlan. Ki biz sizi şeýle bir merhelerde ýaratdyk, ki sende kuçikdirin ygtyýary ýokdy, inälekem sen şu dünýä indi geldiň, Summe nuhrijukum tifla, soňram sizi oglanjyk edip eneň göwresinden çykardyk. Summe liteblugu eşuddekum, Soňram kuwweti jawanyňa ýetýäňiz. Summa litekunu şuýuha, soňram-da garraýarsyňyz diýýär. Wa minkum men ýutawaffa min kabl, Bazylaryňyz bar, ki dünýeden äkidilýärsiňiz, jawallyga ýetmekäňiz. Wa minkum men ýuraddu ila arzalil umr, we bazylaryňyz şeýle bir pes ýaşa barýarsyňyz, uzak ýaşa barýarsyňyz, ýaşuly bolýarsyňyz, ki likeý la ýa'leme ba'de ilmin şeý'a, ol hemme bilýän zatlaryňyzy ýatdan çykarýarsyňyz. Şunuň hemmesi musulman dogan näme üçin? Şol Allaha Hemme zat Allahyň elindeligine, Tebareke we Teala, we ynsany ölenden soňra diriltmeklige musulman dogan ýagyn etmeden çürimki elhamdülillah biz şoňa imanymyz bar. Emma şo gürrüňler barha barha tekrar bolup durmaly öz aramyzda, hanabadamyzda, ta ki biziň şol maksat ki Allah Tebareke we Teala bizi şondan çürim ýaradypdyr, şo näme? Şol ýatdan çykmasyn musulman dogan. Şol ynsan bir zatdan gürrüň etmese näme? Ynsan Keleme-i nisýandan alnypdyr diýýär. Ynsan ýadyndan çykarýar musulman dogan. Onsoň şondan barha-barha gürrüň etmeli. We esli maksat musulman doganym şo. Ýöne Allah Taala bu tada bu dünýede bize ejaza beripdir. I'malu ma şi'tum. Halan işiňizi ediberiň diýipdir Allah Taala. Innehu bima ta'maluna basir. Ýöne bişek meni Allah görüp durandyr. Bişek şol zaty mukaddes men görüp durandyr. Halan işiňi ediber diýipdir. Ygtyýar beripdir saňa. Halan jüreň ýaşa diýipdir. Meni Allaha pygambere görä ýaşajakmy? Femen şa'a felýu'min, Her kim islese iman getirsin diýipdir Allah Taala. We men şa'a felyekfur, Her kim islese iman getirmesin diýipdir. Ýöne inna a'tadna liz-zalimina nara. Meni Allah şeýle bir ody taýýarlap goýdum ki ahata bihim suradiquha. Daş töwerek ynsanyň şo durşuna ot aljak Hudaý saklasyn. Daş töweregiň ot boljak. Şeýle bir ody taýýarlap goýdum, özüňe özüňize ygtyýar berdim diýýär musulmanlar. Onsoň şu taýdan esli maksat barahym şol güne taýýarlyk tapmaklyk. Şol Allah tebarek we taalaga ynsanyň muhabbeti bolmaly. Şol şo biziň Hudaýymyz şo. Biziň Rabbymyz şo. Biziň Halykymyz, biziň Malikimiz, biziň Razykymyz, hemme zadymyz şoň elinde, hemme zadymyz. Onsoň esli muhabbet şo bilen bolmaly musulman dogan. Jafar bin Süleýman rahmetullahi aleý şu taýda bir dastan edipdir ulamalar. Ol aýtýar bir tarap men diýýär Malik bin Dinar rahmetullahi aleý bilen Besreden barýardym. Malik bin Dinar rahmetullahi awwal bir sipahimişdik bi. Bir şi jandarmeride, hulasa şi niri intizamide şoňa meňzeş bir zatlarda hytma edip köpden köp adamlara zulum edip berenmişdik. Onsoň hulasa bir soran bir däne gawy diş görýär we şo diş sebäp bolýar muň külli marahym şu alyp barýan ýolundan öwrülmekligine, toba etmekligine. Diş görmese näme bolýar bir ýumruk galjak gyz oglanjygy bar, bir däne kenizi barmyşdyk muň. We şo kenizinde beter gawy görermişdik. We bu kenizden bir däne gyz oglanjyk dünýä gelýär. Şo gyz oglanjyk haý indi gülüp ugranda ik bir ýaş, bir ýaş ýarym, iki ýaş ýetmäkä şol arada dünýeden gaýtýar. Bu gaty gam bolýar şoňa. He bolan narahat, şol ýumurtgaja oglan, gül ýaly oglan, ol dädesi bilen oýnaşyp bilen, bu-da bir şo wagtda, şo zaman sipahi bir zatda bolsa, Meşrub Halyda bir atly adam. We şo bolup berse bilen ýöne namaz okýarmyşdyk ýöne. We bir gije şi ýassy namazyny dogry suratyny oky bilmäni, şo gije ýatýa, otam şonda muny bir ulakan bir aždarha kowalýa. Beýläk gaçýa, öňünden bir ýaşlyrak adam çykýa. Şeýle şeýle sen menden jat berseň, onda men zeýif men başarjakka, bu gelýän zat güýçli zat bu diýýä. O beýläk gaçsa beýläk gitýä, beýläk gitýä, beýläk gitýä, beýläk gitýä. Her tarapda gidende şu ýanky ýaşuly öňünden çykýa. Rahnamaýy etýä, onda şo taýda dag bar diýýä. Şo dagda, şo dagda imanly adamlaň amanatlary bar. Sen ýet şeýläk bar diýýä. Onsoň şondan şo daga garşy ugranda, ýaňky aždarha-da yzyndan gübürdikläp kowalap gelýä. Şondan Daga golaýlanda diýýär, şeýleden penjareler açylman durdy diýýär dagdan. Owadan-owadan penjareler, içinden gül ýaljak oglanlar çykman durdylar diýýär. Şonda ýetiň-ha ýetiň, ýetiň-ha ýetiň, siziň araňyzda şuň amanaty ýokmy? Häki gyzjagazym diýýär, häki gyzjagazym, görsem şolaň arasynda diýýär. Om diýýär, bir elini uzatdy diýýär, aždarha garşy diýýär, ýok bolup gitdi diýýär oham diýýär. Om şondan gel gujajygymda oturyp diýýär, Kuran okyp bir görsem Kuran okaýaň, biziň hemmejigimiz Kuran bilýäs diýdi. Oňam ýagdaýy nädire şeýle-şeýle. O garry adam kim o? Maňa kömekleşip bilmedi. Ol seň ämallaň diýdi. Ämallaň zeýif. O dünýäň azabyndan sen nejat berip bilmän, o aždarhaň elinden nejat berip bilmän. Şeýle bir ýagdaýlar bolup, nihaýatdan ýaňky Hudaýyň bendesi toba etýär, soňram Allanyň welisi bolup aýlanypdyr. Bir wakada tärif etýärler, Malik bin Dinar rahmetullahi aleýh hakynda. Bir gün diýýär, bir täze indi şu ýola girip barahym bir ýola çykyp barýan adam bir gün bir daňa çenli metjitde Çyndan malahym durup toba hak etdi, namaz okypdyr diýdi. Ilki agşamdan ta gijäň bir wagtyna çenli ol bir meni görsün, bir zat etsin, maňa-da bir zat bermerlemka, men-de bir dereje. Adamlaň hany adabraý almarmyka? Onam şo ybadat edip durka, şo gapdalda-da biri otyr diýýär. Onam şo şol otyr diýip, mende gözläp dur, mende ybadat edeýin diýip, ybadat etýän haby. O ýatan-da ýok diýýär, zol beýläk şeýläk, şol ybadat edip otyr diýýär gapdaldaky-de. Bu-da şol ybadat edip oturan, ta şeýdip daň atdy diýýär. Daň atandan soň şeýle gözläp dur, görse birden it otyr diýýär. Metjidiň çetinde bir gotur itiň biri giripdir, üşüp, näme etjegini bilmäni, şoňa adammyka diýip, bu-da zol şoňa ryýakär edip oturan-ha. Şonda içinden bir zat diýip diýýär, sen bir gotur itden çirim, bir gijäni daň atyrdyň sen indi. Sen Hudaý üçin haçan boljak sen diýip diýýär. Özi özünden narahat, gahar gelip, soram düzelip ugrapdyr Hudaýym bendesi, Allah rahmet etsin. Oňam soram Allanyň welisi, Allanyň dosty bolup aýlanýar. Allah Tagalaň ýanynda makbul diýip, şu günki gün ymmatda şondan ýat bolýar. Malik bin Dinar rahmetullahi aleýh bir tarap diýýär, Şo bilen diýýär, Besräň içinde barýardyk diýýär. Besrede barýarkak ýolda bir ulakan bir kaka ýetdik diýýär. Bir däne gasyr bejerip durlar. Diýseň bir owadan. Om şoň gapdalynda bir nowjawan oglan bar. Aý şu on sekiz, on dokuz, ýigrimi ýaşyndaky şol gasryň memarlaryna dessur beripdi, bu tasyny beýdiň, bu tasyny şeýdiň, bu tasyny open ediň, o tasyny falan ediň, bu tada falan gapy goý, bu tada falan gapy. Şeýdip dessur beripdi. Malik bin Dinar rahmetullahi aleýh ýaňky jawan oglany görüp, Rehmi indi diýýär. Bu jawan oglany görýäňmi sen diýip. Gül ýaljak oglan, aý ýalak, beter owadan bolmaly. Nurany ýüzi-gözi nagadar owadan, hupsurat oglan. Eý kaş gör, görmeň bir bihut zada meşgul bolanlygyny. Eý kaş ki jennetiň nowjawanlaryndan bir nowjawan bolsa-da, ýüregim isleýär ki men şuň gereftarydan, şu gereftarydan nejat tapmaklygyna men şuňa doga edeýin diýdi. Onam ýanyndaky ýoldaşyna Jafar diýdi. Gel şuň ýanyna baraýly, şu bilen gürrüň edeýli. Heýp şu jawan oglan jähennemiň oduny ýansyn. Pygamber Huda aleýhisselam şu dünýäň malynyň hakynda we dünýäň malyny ýygnaýan adamlaryň hakynda aýdypdyr ki, dünýäň malyny ol bir adam ýygnar, kemen la akla lehu, akly ýok adam ýygnar, akly ýok adam. Şu dünýäň malyny bar, akly ýok adam ýygnar diýipdir. Şo sen hapar, haçan hep bir kiçeň boldy. Şu gün otada biz bir däne miwe furuşyk bardyk. Otam gürrüňden gürrüň geçdi. Gapdaldaky tükände, Oňam sen nirde, sen falan nirde oturýaň, palanyň öýünde. Bu falany, hawa falany. Şo Safa hawa şo şoň öýünde oturýan men hawa. O ýok muň özi diýýär-de. Men baba o bende dünýeden gaýdypdyr diýdim. E, dünýeden gaýdypdyrmy? Men hem seni salym şo diýýär-de. Näçe wagt bolupdyr dünýeden gaýdanda obasynyň dünýeden heniz gaýdandan habary ýok. Garyp ölse, üç aýdan sorarlar diýýär Magtymguly. Baý ölse soralyp duran hemme kişi belli bolýar. Garyp ölse üç aýdan sorarlar, palany ölüpdir, barmy, ýokmy diýip. Dünýe şu bir bir akylly adam şu dünýäni üýşürmeli eden musulman dogan. Haýryňa sarp etmeli. Oglan-uşaň dindar bolmaklygyna sarp etmeli. Artdymy, özüňden Hudaý üçin, kyýamat üçin öňünden ibermeli. Näme iberseň yhlas bilen musulman dogan, şo biziňki boljak. Onam men ýüregim isleýär şu jawan oglan, şu nowjawan, jennetiň nowjawanlaryndan bolsun, Jafar, gel gideýli şu nowjawanyň ýanyna, baryp gürrüň edeýli şu bilen. Bardyk diýýär, şonda ikimiz bilelikde salam berdik diýýär. Oňam gürrüňdeş bolduk diýýär. Oňam Malik bin Dinar rahmetullah ýaňky jawan oglan gürrüňdeş bolmandyr diýýär. Şeýle-şeýle, sen şu jaýa näçe harç etjek diýip. Kän bir mygdar aýtdy diýýär. Şu zamandan senmi bir milliard diýip. Kän bir mygdar pul aýtdy diýýär. Bir milliard sen şu zamanda diýip aýt şony. Bir uly gasyr bejerip berdi. Osam Malik bin Rahmetullahi aleyh oňa diýdi diýýär. Sen şu kadar harç etjek bolýaň. Eger sen şu puly maňa berseň, men saňa jennetden şeýle-şeýle bolan bir jaýlar boljak. Fi jennatin naim, durşy nygmat bolan baglyklar bar. Ala sururin mutakabilin, mizler, sendelileri boljak, tagtlar boljak, talaýy simler bilen dokulunan, Ýatufu aleýhim wildanun muhalladun, gül ýaljak oglanlar seň daşyňdan hytmata aýlanyp durjaklar. Bi ekwabi we abarika we ke'sin min ma'in, jennetiň liwanlary bilen, küýzeleri bilen, şol jennetiň şeraplaryndan getirip hem saňa Piş etjekler. We lahmi taýrin mimma ýeştehun, guşuň etlerinden halanyňy berjekler. We lahm we fakihatin mimma ýetehaýýerun, höwes eden miwaňy berjekler. We hurun aýn, hury gyzlary berjekler. Ke emsalil lu'lu'il meknun, eýni basylgy ýatan morwarit ýalak. Şeýle bir jenneti öwdi diýe, ki onuň ini nagadar arduhas-semawatu wal-ard, jennetiň ini ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýabşyrsaň, Şygadar ulakan hur gyz ynsan görende 40 ýyllap aňňalyk galýar diýýär. Nagadar owadan bolmasa, aňňalyk galýar diýýär. 40 ýyllap aňňalyk galýar ynsan. Şeýle bir öwdi diýýär, öwdi diýýär. Oňam sen diýdi, şu puly maňa berseň, men saňa şeýle bir jennet o dünýede men saňa zamyn şu gasryň ýerine diýdi. O jawan oglan aýtdy diýýär, seň aýtýanyň beýle bolmaly bolsa, onda bir gije ejaza ber, men pikir edeýin. Siz maňa şu gije ejaza beriň, men pikir edeýin, ertir meň jogap ber. Bolýar. Onam şondan diýýär, gaýtdyk diýýär. Malik rahmetullahi aleýh gije, tamamy gije şol jawan oglanyň diýýär, pikirinede diýýär. Gije diýýär, daňdan diýýär. Bir ah-u zary bilen Malik bin Dinar rahmetullahi aleýh şu jawan oglan hakynda doga etmedi. Ýa Allah sen towfyk ber şu bende. Şu malyny bihuda sarf edip dur. Hadyslarda gelýär, geçen hepdede geçdi dersleri. Pygamber Huda aleyhisselam iňki tereke harz iki edilýär diýipdir. Şu jaýy ki biduni zaruret. Gerekkä ýere harz etmeklik jaýy. Gerek bolandan soňra on gerekligine gürrüň ýok. Gerekkä ýerine harz etmeklik, bihut harz etmeklik. Pygamberimiz şuny aslen söýmäpdir musulman dogan. Onam şondan doga etýär. Onam diýýär, soňram ertir diýýär, gitdik diýýär ýanyna. Barsak diýýär, jawan oglan gapyň işiginden ýapyşyp, bize gözeşip dur diýýär. Onam geldik diýýär. Öwe geldi diýýär, bizi görüp diýýär, beter hoş boldy diýýär. Ol owal Malik bin Dinar rahmetullahi ony tanymaýarmyşdyk. Tanyp muny beter izzet ekram edipdir. Ony olakan tagsyr gelipdir muň gapynyň agzynda. Onam şeýle-şeýle Malik rahmetullahi oňa diýdi diýýär, öten agşamky düýnki gürrüň hakynda näme diýýän diýdi. O jawan oglana diýdi, Sen sözüňde durmy diýdi. Onda men sözümde durun diýdi. Onda getir kagyz diýdi. Kagyzy getirdi diýä, Malik rahmetullah ýazdy diýdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bir ähtnama, zamanatnama şi. Falany ol falany maňa şu bir milliard puly berjek we men-de şuň ýerine şuňa jennetden şeýle, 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 şeýle ýaňky sypatlar, owsaflar bilen jaýy men şuňa zamyn, şeýlemi hawa meh kagyzy imza edip berdi diýä. Osam o tarapdan, o-da diýýär, pullary täze berdi diýýär. Jafar bin Süleýman rahmetullahi aleýh aýtýar, şondan diýýär, alyp gaýtdyk diýýär biz pullary diýýär. Agşama çenli Malik rahmetullahi aleýh şu puly şeýle bir harç etmän durdy, oňa-muňa bermän durdy. Garyplara zatlara bir ýer ýalak agşama zat galmady diýýär. Bir ýer ýalak zat. Onam bu gürrüň tökenli galdy. Malik rahmetullahi aleýh öz zindigisini edama berip, 40 gün şu wakadan geçmäpdi ki, Malik rahmetullahi aleýh bir mesjidiň ymamy mihrapda ymam bolandan soňra, namaza salam berýärler, doga ederlerinden soňra, şeýle gözleýär, bir däne kagyz bar. Kagyzy alyp gözleýär, şähäki öz ýazan kagyzy. Geň galýar hom. Kagyzyň beýlesini dolap görende, Bir haty ki biduni jöwher ýazylgyl diýýär ki Allah tebarek we taala Jafaryň ýaňky Malikiň şol aýtýan zamanatyny biz ýerine ýetirdik we belki ondan-da 70 barabar-da artykmaç-da biz şo jawan oglana berdik. Malik rahmetullah ýaňky kagyzy görüp geň galdy diýýär. Ýaňky kagyzda bir has, ýaňky hatda bir has bir häki bir geň galmaly zat, bir-ä jöwhersiz, Birde şony niräk dolasaň okyp bolýar diýen haty. Niräk dolasaň. Dört tarapyndan okyp bolýar diýýär. Şondan diýýär, ýaňky kagyzy alyp diýýär, geň galyp ýör gideli şu jawan oglan. Kagyz oň elinde. Mihrapda näme iş diýýär. Bardylar diýýär şondan. Bärden barsalar gyýykçyň sesi bar. Näme bolupdyr, näme bolupdyr? Onda şu jawan oglan dünýeden aýrylypdyr. Şeýlemi hawa? Ozam kim şuny ýuwdy diýip soraldy diýýär. Kim şuny ýuwdy? Oňam ýuwany getirdiler diýýär. Ýuwany getirenlerinden soňra ýuwandan soraldy diýýär şeýle-şeýle, Sen näce ýuwduň onda? Onda şeýle-şeýle, maňa şeýle-şeýle wesýet etdi. Men ýuwamdan soňra inälekim şu kagyz, şu birden kagyz berdi. Şu kagyzy meň köfenimiň arasyna salla goý diýdi diýýär. Onda men şoparynda men şoň aýtýan sözüni etdim diýdi diýýär. Mark rahmetullahi aleýh kagyz çykaryp diýýär, kökedi diýýär. Şu kagyzmy şo diýýär. Onda Allah bilen kasam şu kagyz şo diýdi diýýär. Şu men salan kagyzym seň elinde näme iş diýýär. Gapdalyndan bir jawan oglan bu gürrüňi eşidip duranmyşdyk. Ýa Malik diýip diýýär. Men şol oglanyň do barabaryny bermek bolsa bereýin. Ýöne maňa-da jennetden bir gasyr diýdi. Ol diýdi, oň wagty geçdi oň diýdi. Indi meň elimden o gelmeýär diýdi. Ýöne musulman doganym gardaş, şeý dünýäni ahyrete satmaklyk gerek. Göze görnüp duran zat şuň hemmesi galjak. Onda näme etmeli? Allah Taala bilen mamla etmeli. Mamlaň Allah bilen bolmaly, özümizi zahyr batyn şeriýete muwafyk etmeli. Elbetde bu waka bir geň zat-da, bir adam şu dünýede näporym zamyn bolmaly, jennetden Allah tebarek we taalanyň pygamberi, pygamber hem şu kefe aýdypdyr hadyslarynda. Bäzi adamlar bar diýipdir. Medfuun bil abwab, gapydan kowulýarlar. Eş'as agbar, saç çaşygly, ýüz ady gumly bir adamlaň arasynda bir kepler bir kefilmi satyn alyp duran adam ýok. Ýöne lew aksama alallah la eberrehu. Şolar şeýle bir Hudaýa ýakyn bendeler diýä, eger gasam içsele diýä, Allah şoň gasamyna görä. şoň kefine görä, antyna görä Allah Tagala diýýär, şoň diýýär diýenini etýär diýýär. Şeýle bir adamlar bolýar ýeriň ýüzünde. Belli-belli sanly adamlar. Ki bu da şi wakaň tärifi aýtjak bolýanym, serahaten hadysda gelegli. Bäzen Allanyň bendeleri bolýar, adamlaň arasynda bir kän sanalyp bilen adam däl, emma bir wagtda wallahi ýöne şeýle bolmalyşy diýse, şol Allah Tagala öz gudratyna salyp, şony eýni şolaň aýtşy ýalak, şoň diýşi ýalak näme, dolap-da şony ýalak etýär diýýär musulman dogan. Onsoň şo taýdan inşallah Tagala Himmet edeýliň hemmejegimiz maksat näme ahyret musulman dogan bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir jefasy köp bolup ahyry zulumdyr her näçe ýaşasaň ahyry ölümdir amanatjan seni myhmandyr diýip her bir adam 25 tarap her günde her bir adam 25 tarap ölümi ýatlasa inşallah eger ölse şol adam imanly jennet şehitlik dereje şoňa berjek diýipdir. Şu ölümi ýatlamaklyk bir ulakan bir döwlet musulman dogan. Şu ölümi ýatlamaklyk dünýäniň haý-höwesinden bihut zatlardan alyp galýar. Oňam o taýda näme etmeli? Gabrystana wagt tapyp barmaly. Duşenbe bolsun, penşenbe bolsun, her wagt bolsun, şo tak baryp oturyp, öz nefsiň özüň hitap edip, eý falany, sen öljekdiň, eý falany, sen geljekdiň, halka nesihat berseň ber, ýöne şu öz nefsiň bar-da. Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Şeýtan bir kafyrdyr, nefs bir zalym diýip. Şeýtan bir kafyrdyr, ol ki kafir imany ýok. Nefs bir zalym, şi imanyda bolsa-da, şi öz nefsine özüne her bir zulum eden zat musulman dogan. Olam şo taýdan aldanamaly däl, şi öz nefsiňe aldanamaly musulman dogan. Olam şo taýdan şo şol ugurda dinimize, imanymyza zähmet çekmek gerek. Ýatan ökde iým ýok. Ýatan adama din ýok. Bir zerreden gargarn, bir zerreden ýalkarn. Türkmen kefi ýarty aýtýar bilýäňmi? Şo bir zerreden ýalkarn diýipdir diýýär, o gapdalyn aýtman goýýar. Bir zerreden-de gargarn diýipdir diýýär, şeýdemi? Ýatan ökde iým ýok, şol oglan uşaga öwredilýän işlemeseň bolmar. Ýatan ökde iým ýok. Emma ýatan adama din ýok. Ýatan ýerinde musulman dogan jennet gazanyp bolmaýar. Elhamdülillah, şol ugurda bar-a şu elhamdülillah şu öz mesjidimizde halgaýy zikri yslahymyz bar. Üç günlük inşallah şuň dowamy bar. Siziň hemmejeňizden tagaza nagadar magdur bolsa, 24 sagatda bolup bilseňiz, çärek sagatda bolup bilseňiz, ta jumma gün ertir bilen çenli elhamdülillah şu jelesäň edamasy bar. We şu tada has üç mowzudan gürrüň bolýar musulman dogan. Awalkysy meni seni musulman la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmeli. Pygamberimiz aýdypdyr, Men kale la ilahe illallah muhlisan dehalel jenne. Her kim şu la ilahe illallah içi jany bilen aýtsa, ýürekden aýtsa, jennete girer diýipdir. Kyle we ma ihlasuha? Sahabalar sorapdyr, ýa yhlasy näme bolýar? La ilahe illallah yhlasy näme bolýar? Onda yhlasy diýipdi, en tahtize an maharimillah. Şu keleme haramdan alyp galmaly. Näzir alyp galmaly. Musulman dogan, şu kelemäni düşünseň, sen haramdan alyp galýar. Şin bir şah kiliçi. Bir adam şuny düşündi dämi? Hemme zady düşünýär. Sorag, sen bir soragyňa jogap berýär. Emma bir adam şuny düşünmese, düşünen mukadiýandyr. Emma köp zatda musulmanlaryň kemçilik gelýär. Ikilenji mowzuda näme? Ikilenji mowzu namaz okaýas. Elhamdülillah Allah kabul etsin. Ulakan döwlet namazy düşünip okamaklyk. Şu Allah Taala bilen biz gepleşýäs da bilen. Şu Allah Tebarek we Taala gepleşip durkak, şu namazy düşünip okamak musulman dogan. Allah Taala bu näme diýýär? Güne biz 32 rekat namaz okaýas. Hanefi mezhep bol. Şu 32 rekat namazda alhamdulillah amin. Amin. Zol amin. O sadakalary sen görýäňmi? Ahun aga amin. Amin diýdigi näme? Ya Allah kabul et. Ýa Allah kabul et diýdigi. Allah Tagala bu nämäni kabul et diýip aýtýar musulman dogan. Onam şu namazlykda, namazyňda, sejjade namazda, nama Allah tabaraka we taala näme diýýäniň düşüneňde, namazlykdan düşeňde şu aýdan zadyň ugruna düşýäň. Men beýle beý diýip aýtdym ha. O tada men beý diýdim. Bu tada näce bolmaly? Şu namazyň kuwwaty bilen sen hotba günäden gaçýardyň. Şo namazda bir nuraniýet tapylýar, şo namazda bir halawat tapylýar, şo namazda bir süýjülik tapylýar musulman dogan. Sen şo namazyň özi hotba-hot seni günäden gewräni çekip başlaýar. Günbe-gün seni düzüp başlaýar musulman dogan. We üçlenji murady kibara hem şoňa zähmet çekilýär. O-da näme? Şu 40 farz bar-da. Şu 40 farzy bilmeli. Halaldan haramdan biz her gaýsymyz şuny gelip öwrenmeli. We öwrenipde näme? Gidip hanabadamyzy öwretmeli. Öňçämiz merhele dowamda. Öz hanabadamyzy aýal oglan guşaga biz öwretmeli. Aýal oturyşda-da, hawa, men öwrenip geldim. Şu la ilahe illallah diýdigi, şeý diýdigi. Eger bir adam la ilahe illallany düşünse bara, onam şu türkmen il halka görä bolubermelidir diýe, heý, dur, dur, dur. La ilahe illallah Allah görä bolmaly diýip aýtdygy şeý. Türkmen ili, ha, ile görä bolubermelidir. Dur, la ilahe illallah dine görä bolmaly diýip aýtýar. Şo tarapa şuny düşündirýär şo musulmanlar. Her lähzede saňa jogap berýär. Otam şo namazyň bereketine, şu diniň bereketine, şu amalyň bereketine näme boljak musulmanlar? Hem dünýämiz abat boljak, hem ahyretimiz abat boljak. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.